Oturuň bu ýerde özüniň adamlary bar ekeni. Nasılsın abi? Hello abi. İyi misin? Normalnymy? Normal, нормально, сам как? Тоже неплохо. Какая ты классная. Жизнь все сложится. Спасибо большое, Кики. А? Näme işleýäň? Nirde? Я, у меня концерт, я выступаю, вот через две песни выступаю. Русские треки только, туркменских нет. Давай на туркменском тоже зачитаем. А тут одни русские люди, туркменские не канают тут просто. Nirde Kazanda mı? Рядом, рядом с Казанью. Не сама Казань, набережные Челны, где я учусь. Там же туркменов много. Ну много, но тут-то это прямо сейчас все русские. Зацените мой лук. Сейчас. Опа, опа, опа. Молодец, молодец. Рахмет, рахмет. А что за трек у тебя на русском? Нам бро, дорогой, это у нас. Ксения Собчак мы? Собчак я уже пела. Özümüzünkiler. Тоже под фонограмму будешь петь? Что говоришь? Под фонограмму будешь петь? Но, блядь, на концертах всегда поют под плюс. Тебе ли об этом не знать, Пет Белли? А у вас еще светло, да? Ничего себе. Сколько у тебя время там? Полдевятого у нас. Парни на, сце- на сцене из Чарджоу, да, фарабские они, но они уже как 10 лет живут в России, поэтому у них с фарабского, наверное, осталось только слово фарабский. Оставайся всегда такой, никого не слушай, ты все правильно делаешь. М, Спасибо, я знаю. Спасибо большое. Давай, давай, без паузы. Чарджовский, how are you? Тебе пишут, бро. Но это не Где он Чарджовский, у это... тебя сидит? А тут может и Чё? кстати. Он у тебя сидит? Кто сидит у меня? Да, А, Жовский. не, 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 не Чарджовский, это подписчик. Ага. Всем салам. Я следующая, ладно. Эх, твоего. А с каким треком сейчас выходишь? Я... Он не вышел еще, бро. Ну тоже такой весткостик, как на Байков похожий такой. Ништяк, ништяк. Eksklýuziwnyý habarlardan näme bar? Bar, bar, türkçe aýdym çykat skoro nesip bolsa. Hemraly oňar otan жду. Oňarsyn. Это или соло? А? Соло или feat? Не-не-не, соло. Я только соло пока. Фитла, Турецком? Бонсай. Да, прикинь. Как там говорится? Машалла. Türkmenler üçin на турецком, а на, ру- для русской аудитории у меня свои треки. Там фиты уже. Там фиты. Вот на русской индустрии фиты. Давай в телеграм-канале bir-ikidesini сливать edeli. В закрытом телеграм-канале. У меня есть... Телеграммы bilen aýtmaýyn. Уже bara. Давай у меня платный телеграм-канал bar. Ты, Теперь походу, сливать на, edeli. на заработок с телеграмма, да, живешь, а, Байрамджан? Нет, это там копейки. 2 доллар всего лишь там. Вот. Это чисто символически, для своих. Batyrym поддержки. salam, aýtmajakmy salam, bermejekmi maňa? Salam berdi. Arkaňdaky Saňa salam berdi. berdimi? Saňa berdi. Ber ýene bitte salam. Salam aleýkum. Barmy? Assalam. Kandeksler. Ýagşy, ýagşy. Şükür, я выхожу теперь. Ладно, а за камеру Роман. Подержите, Диана, пахаешь. Mamca. Онлайн концерт. Kaprano. Ýok, USB. Спасибо большое. Zatlar bermeli. Сходу, сходу. Блядь, камеру как повернуть? А, вот. Бля, давай. А что за оператор там? Какой оператор там? У него камера, блядь, у него зарядка села на камере, блядь, вот он с айфоном бегает. Сука. Бедный ребенок, блядь. Умничка, спасибо, спасибо, Кики, спасибо. Zo'r aýtdyň, рәхмәт. Дай да воды, брат, воды дай. Новой воды, новой. Вы что делаете? Рәхмәт, рәхмәт. Мы изучаем там вроде. Я из-за музыки не слышу, блядь. Çykartdyk geplemeseň. Döwlet jana tabşyrmaly bet belini, пишут мои. Banatlar, да? Kazandamy konsert? Ýok, Çolny. Что ты зарабатываешь с концерта? Все тебе скажи, блядь. Все тебе скажи, блядь. Напиши в личку, я тебе скажу. Да, barmy, там хотя бы чуть-чуть. Не цифры, а чисто. Просто так edilmi Антон? Bazar. Что там, Adam az? Adam az. Да, или просто... Gitdiler bile, bardy, bardy. Это же фудкорт. А, Это открытая сцена, то есть мы, точнее артисты договариваются с мэрией, это все, короче, на государственной основе делается. Городская мэрия, короче. так. В России это так работает, брат. Спасибо, спасибо, я вижу. Откуда нам знать, как в России там? А, ну ты же учился в России. Я, блядь, я забыла. Ты же где только не был. Как меня только жизнь не мотала. А? Как только жизнь меня не мотала, я. По факту, по факту. Не зря же ты стал интервьюером, блядь. Так, sen indi geljekmi ýakynda Türkmenistana? Нет, я Я- 100%. У меня планы тут грандиозные. Тут пока на Россию. Я не могу все озвучить, но есть. Поэтому пока нет. Зимой, может быть, на Новый год так, концертик дать какой-нибудь можно, да. Да. Мы хотели, конечно, блядь, приехать с одним охуенным артистом казахским, но разрешения не дали, поэтому... Да, вот с ней хотели приехать в Ашхабад. Не дали же разрешение. Hiç zadyň bolmaly diý- diýdiň, bolanokmy? Она альбом пишет? Альбом пишет? И ты у нее на коллабе, короче, да? Я у нее на альбоме есть, да. Так, так. Эксклюзив diňläp bilýäsmi? Telegram kanalda. Ну не сейчас, бро, мне даже не с чего поставить же. Я бы поставила с кайфом. Ýo, личка. Что для своей, Ура. для своей телеги компромат собираешь? Не, какой компромат? Türkmen Media, да, просто какой-нибудь телеграм-канал bolmaly, где самый такой четкий zatlar toplanýar. 100%, 100%. Hemme intrigalar, да? Да. Meredow 2, короче, да? O näme? Давай я тебе приглашение сделаю и приедем. Блин, Мари, здравствуйте, как вы? Лучший лашмейкер Ашхабада. Блин, там, честно сказать, уже все нюансы рассматривали, с нужными людьми разговаривали, но не варик вообще. К сожалению. Там даже не приглашение роль играет, там совсем на другом уровне. Bro, Бро, нам написали Iki şatyr. Şatyr. Свей, вы, мои, мои люди. Ну-ка, haýsy şatyr güýçli? Да, да, haýsy şatyr güýçli, покажите им. Rossiýadaky şatyrmy ýa-da Zatdaky, Türkmenistandaky Şatyr. Мари, дело в том, что она известная певица, поэтому там немножко другие нюансы. Зарубежный артист, поэтому. Давайте, какой шатыр выиграет, ребят? Сказать или нет? Как думаешь, может ли быть фит Сайк Дали? Всё, всё, мне смотри, 4 sany winim bar eken. Haçan alyp ýetişdim o 4 sany wini? Блин, ребята, кстати, у нас в Бетбели тоже есть фит. Hawa. У нас тоже есть трек, просто мы никуда его пока что не выпускали, не показывали. Wagty gelýär çykar. Ты знаешь, когда zat edýäňä sen, прям четкий такой ýar başlaýaňa, tam Drake bilen feat bolady, Kendrick Lamar bilen featlaryň bolan wagty şo wagty menem e, şol aýdymy çykarýan. Ах ты, Звезды. су, что? Выжидаешь момента, да? Выжидаешь. А bu, hit, bu şatyr хитрожопый adamlar, garaňlar. Ýaman хитрожопый şatyr bu. Ну, слушай, в наше время не без этого. Че? Мы были счастливы. Balykda Näme üçin betbel utýa? Ee, Hawa, что за, что за Life bilen oýnap gutaraly, soň zat edýäs. На стримах, ну так бывает, да. Уж сейчас в последнее время часто. TikTok, Twitch, başgalaryň barmy? Discord, Discord. Блин, Twitch пока нету, но я хочу его вести. Twitch же телефон, нам неудобно, что там комп, оборудование gerek onuň üçin. Есть телефон тоже можно. Можно разве? Да-да-да. Да. Единственное, знаешь, что там? Аудиторию набирать сложно. Там надо самому звать. Там нету такой рекомендации, как бы. Все равно хочется, чтобы все девайсы были для этого. Со временем. Ари Байрам. Да. Kendrick Lamar dediğin Так. nasıl bolsa. Ну-ка. Клипмейкер gerekmez mi indi sana sevgili Russiýada diýe. Двигать, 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 двигаться. Ой, Найда ýene diýdi, bolýa давайте играем. Evet diýdim Sakina. Eşitmediňmi? Телам, все тут вместе, двигайте телам. Само поздравляю. Получайте значок дарителя. Babaýewa diýseň hemme pacanlar salam Gül Babaýewa diýip ýazyldy. А, бро, тут спрашивают, как попасть к тебе на интервью. Yeah, baby. Если что, я ему не платила. Сколько? Сколько, говорит, бро? Сколько? говорит? Gül сейчас личка, gelsin личка. Так, gaýrat et. Bolar. Ya все, aga. Bolmasyn. Okey, okey. Двигайте телам, все тут вместе, двигайте телам. Сейчас я выйду, походу. Otan mı? Да. Yani Че, шаришь, да? Шаришь за мои треки, да? tabii ki за своих всегда топим. Ах, ах, говорю. Конечно. Если вы, туркмены, за меня топить не будете, я вообще хуею. Поводу найти все эти треки, можете также подписываться. Туркмены. Как теперь? Юра, Все как хорошо, это Сакин, у тебя как? Да. Fresh tonic, tonic, I think it twice a bottle. Yeah, I got you fucking water, I got you Je ne sais pas t'inquiète, je ne sais pas свобода, ша, ша. Ты спросишь, сколько, сколько, я забираю, я забираю. Но это позор, благодарю, Daway agam barlap göreli edil streamda men efirça däl ýöne barlap göreli agam. O näli oýnutmak üçin düşünmedim soraga düşünmedim agam. Neresi? PK bara. PK şu dogry dämi? Hawa. Wot şu oýunda ýeňiji bolmak üçin näme işleýäň? Ýeňiji Birisini bolmak üçin prosta urýaň, haýyş edýäň. Lew akkauntdan özüňe donat edýäň. Ýok, men prosta meni gollaýanlar bar, meň podpisçiklerim bar. Şolar gelýär, şolar oklaýar, şolar maňa podderşka edýär. Men hiç hili ýagdaýda adama bir meni neme ediň zat diýemok. Ýöne sag bol. Ýene iki mindimiz bar, bir ýarym mindimiz bar paçti. Tä oýun gutaranok. Ýok, düşündim, düşündim. Jeza paýlaýar, şo ýaly zatlar edýär diýip düýn birisi aýdyp otyrdy. Jezaly oýnamok. Ýöne oýnaýan, nähili jezaly öňünden wagt belleşip oýnaýan. Wagt belleşýän, şular ýa pylançasyny, pylançasyny diýip, şonda jezaly oýnaýan. Soň jezaýy näme işledýäňiz? Iň kyn jeza haýsy? Eden jezalaryň arasynda. E, meň eden jezalarymyň arasynda baryp 5K, 10K oklap gaýdan ýerlerim boldy. Ana iň kyn jezam, ondan galanam nä oturyp durma obyçnylar da ýa. Oturyp durmak. Aý şo fiz fizkultura da. Ha. Birisi düýn aýdyp otyrdy, futbolka ýakmaly diýip, maşyn ýakmaly, öý ýakmaly. Oýdurov agam meni neme dagy bilen pulçy diýdiler öýdýän Saparik, Süleýman şolar bilen a. Bilmen men prosto translýasiýa indi indi çykyp başladym. Onunjy translýasiýam bu. Onunjy efirim. Şonuň üçin indi indi öwrenip başladym. Indi тоже zatlara striminglara girip. Mä soňunda birisi zyňdy aýtdy maňa. Bizlerde soňy ýok pohodu. Kim öz özüňi okladyňmy? Ýok, ýok, öz özüme hiç hili ýagdaýda oklamok men. Aýdyp otyryn-a, hiç hili ýagdaýda öz özüme oklamok. Maç rewanş diýýär. GH. Tak, indi bizärinkilerem soňunda oklasyn-da. U taktika-da spesialnyý takoý. Başynda hiç kim oklamaýar, ştoby Köp bolmaz ýaly. I soňunda takoý mä ýok ýa. Gowy taktika gowy. Nemäňe çagyraňok öýdýän bu günler adam a? Sen kim we nirelidi? Ýok her hepde çykyp dur-a. Her hepde dördünji gün täze myhman. Hä sen seň donatyryň maňa girdi pohoda. Ady nime? Sen kontrakt aldyň diýip. Totem, na totem. Ady näme o? Naftalin diýip. Na koleniýa nahuý şoň ady. Talin. E utulýaň onda az o bäre giren bolsa. Ýa kontrakt zadyňyz barmy? Ýa kontrakt zat ýok. Bu prosto oýun agam. Aleýkim salam Gurban baýramlar bilen. We gurbanlyklaryňyzam kabul bolsun agam. Gutly mübärek bolsun. Spasiba Rossiýa. A tak w prinsipi kimler bilen oýnaýaň pekany? Nu kimler bilen? Aý bir bet, e, belli adamlar däl. Bet belli adamlar barmy? E, Bet belli sen bar agam, sen bilen oýnap otyryn şu adam. Men barda, başga bet belli ýok. Olam dogry. Türkmenistanda ýekeje bet belli bar, olam sen kim we nireli? Hakyky, hakyky. Şu kontendi gaty gowy ýöretdiň o, malades. Rahmet, rahmet. Bir gezek maç rewanş. Men soň za etdim. Aleyküm salam Dilek. Posledniý. Posledniý oýun. Şunam otup bilmesem soň biraz öwrenip soň gaýdyp gelerin. Hökman agam, hökman. Wo maňa hem kepka geldi. Aýkam rahmet. Dälim. Ya bu gezek Daway dälim. Gezek Hmm, birisi gidişjek bolýar-da kepkadan. Aýda aýda şo soragyň Döwletjana berýän soragyň gaýtadan Maksat üçin doglan güni soň üçin näme düşünmedim. Adyň kim? Baýram. Ruslan düşünmedim. Näme diýdiň? Men diýýän efirçi bolsam hem kem boljak däl eken ha. Owa, güýçli diýdiň, şoňa bizlerem sraz güýçliye geldik. Mister Aşgabat, sen Amerikadamy? Oo, maka zat geldi. Rahmet Aýka. Daway Aýka. Da, ýaňy ýazdym şuňa. Vsё, vsё, habarlaşýan şu efiri ýapaýyn, zaýden. WhatsAppdan habarlaşýan. Tak, Gülçen, aýdýan zadyň nirden doglan günüň gutlagyň bolsun, brat. 20 jetonlyk zat gerek. Tak, salam aleýkum. Cel dostignuta diýýär. X3 Ýöredik onda. Saçyň doga şeýlemi? Ýep. Daway. Ýöredik roçka. Sag ol Aýka. Gelläýewa muňa ýenem soňunda pohodowa birisi takoý 2000, 3000, 10000 takoý taşlady. Geçide. Rahmet Aşgabat. Of! Aýtdym ha oňa gara. Kim ýanda oturan sende men düşünmedim. Şo ýaňky naftalin. Nirde? Aleyküm esselam. Näme diýýäň agam? Düşünmedim Ruslan prosta. Näme aýtmaly, näme goýmaly düşünmedim. Özi basýan köp bilýän diýdi. Hä özi basýan. Menem başda şo ýaly diýip pikir etdim. Basýar diýdim. Çat basanak diýýär, boýnuna alanok näme. Sag bol agam, nä aýagyňy görkezip boldy seňki. Aýagyňdan basyp oturan bolma ýene. Tapçka bilenmi? Maskini çykaryp deseň. Maskisiz oturan eken aýtjakdym. Aý garaz utulansoň her zat bahana etmeliler aý gepiň gysgasy. Sen maňa liçka ýaz goý bu sekretlary. Nädip utup bolýa. Walla liçkada ýaz. Menem po idee maskisiz otyryn dany. Ýöne vse ravno ço-to yzda galýas. Koreýada diýýär. Bolmasa bes futbolka oturyp gör agam. Koreýada kim? Aşgabat. Nomeri amerikanskiý eken şony soradym da. Mister Koreýa. Mister Koreýa. Bu bilen oýnamasaň hasap berenok diýýä. Oýam dogry. Biraz ejizräk adam tapalyda. Tak, olurak adam tapaý zordan gezip ýören. Tak, şo ýaly zat edeli-de. Menä geldi özi pohodu. Kim bu? Kis diýýä. Privet! Hello! Hello, Normalmy? much, yes. Sходу, da, bez prelýudiýa. Oýun. Ребята, всем привет, тапаем по екрану, ребят, давайте лайки, рози, лайки, рози, команда, всі лайкам. Друзі, всім привіт, максимально, ребят, давайте лайки, рози, будь ласка, ребяточки, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Команда, будь ласка, лайки, рози, ребята, всі лайкам, друзі, тапаємо по екрану. Ребята, лайки, рози, лайки, рози, командочка, лайки. Ey, nimşeden kelle giydi bu zat. Toba etdim. Rynokda oturady ya momalar такой. Подходи, бери, бери, ищи по 5 manat, приходи, бери, ищи, бери, ищи, бери, ищи diýip. İkisi bile gep. Ýa, yzyndaky bek wokalda otyrdy işte. Ýa bitesi haram wagty ikinjisi. Po oçeredi. Tansam oýnaýar yzdaky serede. Agzyny açyp. E, prosto laýk goýsaňam begenip otyr, o yzdaky sereden tans oýnaýar. Salam aleýkum, baron. Sagja bol. Ta Gyzylgül Babaýewanyň joralary. E, kim olara birisi garagan normalny zyňdy olara. Wo, wo, Dark Angel. Semiçka bar, semiçka arzan, gel, gel, gel diýip. Gawa gawa özüň näle baran? Senem şonda etseň. Maksim bilen duet aýtdyrmaly diýä. Bulara. Oppa, rahmet, rahmet, mister Aşgabat. Gelýaýewa, sag ol. Gara eý şu şlýapa maňa gelişer eken, şu şlýapadan almaly maňa. Normalny gitdi, normalny. Rahmet, rahmet, Aşgabat. Bazarçymy bular diýdi. Owa. Gözi çike häzir. Sto prosent oňa görä ýoman nerwniçede oturan özleri hem. Юра, Ребята, давайте дякую! на X2, треба ще один лебідь, Все, ще на один. X2, на X2, ребят, треба ще одне. Давайте дамо фору, командочка, треба ще один лебідь. Треба ще один лебідь на X2, вони переб'ють, команда, вони переб'ють. Bazar wokzala bular ikisi. Rahmet Aşgabat. Ikiye bir asyldylar sana. Oňa oňa görä. Спасибо велике, дякую, сонце. Юрчик у нас на первом місці. Ви Юра звідки? у нас Ми топ номер Чернігівська один. область, Чернігівська ребят. область, Чернігівська область на зв'язку. Команда, всім привіт. Ребят, давайте виграємо, команда, виграємо, Хто виграємо. нам закриває левчика, йдемо з вами на каву. Хлопці, ну що, давайте, хто нам сьогодні подарить маленького Hlopci. Kelleýe giýdiler bular hlopçylar bilen. Psih bile diýýär. левчика, будь ласка. Команда, вони переб'ють, ребята, вони переб'ють, команда, вони переб'ють. Командочка, вони переб'ють нас, ребята, вони переб'ють нас. Команда, вони переб'ють нас. нам Давайте, треба якщо знати. вам сподобалось, закрийте мені левчика маленького, ребята. А ну давайте, хлопці, а якщо я вам понравилась, подарите мені мотоцикла. Такого красивого, красивого мотоцикла, хлопці. Ну що, хтось нам сьогодні подарить такі красиві подарки? Ребят, хлопці? давайте, щоб вони не перебили, ребят, щоб вони не Сам, ребята, щоб перебили. нас не перебили, команда, щоб нас не перебили, будь ласка, ребят, щоб нас не перебили. Команда, щоб нас не перебили, будь ласка, ребят, нам треба добути чотири. Дякую, дякую! Архангел, бам! Архангел номер один. Архангел на стоп номер один, Архангел! Ýaman bazar çekeni bular. Seň sesiň gelenok diýýär. Olaň sesi goşulanda poxod baran ýok da. Dogry ol Atamyrat. Uçjak bolsaň şular ýaly bolmaly pohoda. Uçis diýýär. Toçno. Ha gitdik. Boldy. Gelemez ýene bitti еще один diýdi. Еще один diýýär. Ýok gelemez. E dur dur otklonить. Бля, gitdi ya bu. Let. At, çykaman diýdimden basy goýberipdim ha öňümden zat rep okady ýöne dollar gazanýarlar. Oýa dogry. Юра, спасибо велике! Юрчик, спасибо! Юра, сюда! Юра, ти Boldy Ýura ýüregini aldy bolaryň. Ýurakmy? Owa. Ýurak. E biz başarmaýas bu ýaly zatlary. Боже, Юра, ти crazy! Юрчик, ти crazy! Ти просто най-найкращий! Бам! Бам! Ю... No pohodu şonda prikol bilen ine şunday datly otursaň pohod zat geleli utasaň. Onda bize Birisini şo ýaly datlaýan birisi energiçny takoý daway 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 diýip rep okaýan bir birisi kamaz adam getirerler arkadan. Şoda Bolelşik zaten. Awa. Şo ýaly etmeli. Al sen ýeňiläň diýip begenip otyrlar diýýär. Bolmanam ýeňilip otyryn-a. Täze gepleşik haçan çykýar? Her dördünji gün, Jasmina. Her dördünji gün täze gepleşik. Youtube'a girip durma arada. Şo-da oba. Habar tutup duruňlar. Her dördünji gün Youtube'a girip. Kanka ýok çykyň Samsyk oglan bar-a Bahram şony tanaýar köpüsi. Aýnadan çykyp ýürdi ýa. Aýnadan çykyp ýör. Aýnadan çykyp ýürä. Bile gerekmez. Mujiki, особенно kim poddežka edýän bolsa, liçkada habarlaşyň, şo ýapyk telegram kanal bar-a, şoňa sizi muhtuna zat etjek. Kim poddežka edýän bolsa, şolaryň hemmesini muhtuna şol kanala goşjak. Diňe liçka ýazaň şu tiktokda zat edýän. Ssylka ugradýan, geçip zat bilýäňiz soň. Goşulyp bilýäňiz. Tak Gülbabaýewa näme üçin miss men diýdi. Ýapyk telegram kanalda aýdyp geçjek. Gel Mährim. Salam. Salam. Tanadyňmy? Öňem bir efir etdik da. Da, öňem bir oturypdyk. Eşidilmeýär? Pričoskyň diýýän. Biraz üýtgeşik bolan bu gezek. Betmi? Haladyňmy? Üýtgeşik bolan diýdim. Üýtgeşik etýänmi? Salonda işleýän diýdiň. Düşünmedim. Salonda işleýän diýdiňmi? Ýok. Kafede işleýän. Türkmenistandamy? Ýok. Belorussiýada student. Näme okaýaň? Uniwersitet okaýan, mugallymçylyk, filolog, dilçi, dilçi mugallym. Adam ýokda şu wagt. Tak, ulalan soň onda kim bolýaň sen? Aladin salam. Mundan başga ulalyp indi düýe bolaýmasam. Düýe? Mugallym bolýan. Digazy? Gülüp bilýän ekeniň-ä senem. Men tapdym a. Nämäni? Gülmegi men tapdym. Bil Gülmegi bolýar. sen tapdyň. Onda näme üçin özüň güleňok? Paýlap zaý edenim üçin özüme galmady. Gülkini paýlaýan-da. Ha. Ýok. Men haýran galýan-da, her gezek gülmän, her kime gülkünç, ýöne özüň gülmän durýaň. Nädip başarýaň? Bar, adamlar indi haýran galsyn diýip şo ýaly zat edýän, trenirowka edýän. Günde irden. Paýlaşakmy? Nädip? Tabakçany. Içine suw guýýan, buz taşlaýan, telem şunuň ýaly serýoznyý wid edip, ýaly kyndyrýan. Soň şu serýoznyý ýüzüň doňup galýar. Barlap görmeli reseptiňi. Ynanýaňmy? Hemmäňize näme gijek rahat bolsun paka paka. Sag bol Mahym gelip dur. Aladin rahmet. Laýk basalyňa 90 adamam. Adyňy aýtmadyň. Men seň adyňy bilemok. Aýtjakmy? Baýram. Baýram. Baýram? Praznik. Hä, onda seň Gurbanda, Gurbanlykda doglan-da? Doglan günüň haçan bolýar? Ýöne Gurbanlygam-a her ýyl üýtgeýär. День труда. День Bilýäňmi haçan День труда? Mm. Google-a ýaz gör. Rahmet Baron. Aladin rahmet. Okey. Google-a ýaz gör bilen doglan günüm şodur. Oýna demo. Bolýa ýazyp görer. Hawa ýatyr ýazyp göreli. O Ahmet Öwezow bildi. Körpejik salam diýýär. Waleýkim salam. Normalnymy körpejik? Lan nirde arkasynda holodilnik barmy? Şol işleýäňmi? Hawa şo işde men. Arkaňdaky holodilnik açany näme bar içinde? Işiň bişirýän zatlarymyz, produkty. Kortikde işleseňde. Näme diýýäň? Kortikde işleýäňde. Biz şaurma kafede işleýäs. Minutu. Возьмите ваш заказ. Чек верните мне. Спасибо. Ничего страшного. Ничего страшного. До свидания. До свидания. Хорошего дня. И вам. Sorakan çiwi goýmaýan. Düşünmedim. Ýaňkydan sorany çiwi goýmaýan. Çiwimi? Goýmada. Gysganç eken. Iň uly gazanan çiwin näçe manat? Aýdogdy rahmet. On rubl. On rubl? Nätdiňiz? Üç dollarmy, bäş dollar ýalak bolýar. Çiwi aňsat-aňsat goýmaýarlar-a. Näme üçin? Rahmet Baran. Inogda öz teňňeleri ýetenokla men goýýan. Ahmet Öwezow. Mende ýaşamak üçin nawrýad li, no tak turist hökmünde baryp bilýän. Men Google tapan telefona düşünemok. Aý köp gynanma birinji maý. Sen kim nireli diýýärler. Ady Baýram eken, özem Lebaply. Sen nireli? Menmi? Rahmet aýdalım. Kaka. Gadaý bolýan. Kakadan Gadaý gardaş tanaýaňmy? Gadaý gardaşy? Owadan lebiç goýdular. Ah, maňam ol, spasibo Serik. Ýok, o taýda hemmesi gadaý. Hı? Lebiji Serik okladymy saňa? Hawa. Serik bize-de bir san lebiji ugradaý. Oklaň şuňady. Kakadan tanaýaňyzmy? Gadaý gardaş tanaýaňmy? Gadaý gardaş. A, zatda, TikTokda. Keltoş. O Serik ugratdy-da. Krassawçik Serik. Ugratdymy? Hawa. Serik ýigidiňmi? Mm-mm. Böyle Serik Belarusýadamy? Bilemok. Serika spasibo podarkaňa ýöne men Serigi tanamok. Serik saňa lebiti ugradyp otyr, sen Serigi tanaňok da. Menä özümkileri daže rozçka zyňsalar tanaýan. Spasibo Serik. Çok mersi. Şurada olmasa özüm ýaly. Hı? Ya kakadan zat tanaýaňmy? Citizen tanaýaňmy? Kimi? Citizen. Ýesli çesno men kakada ýaşamadym. Şoň üçinem tanamok. Öz garyndaşlarymy zordan tanaýan. Nirde ýaşadyň? Lebapda başga ýerde ýaşadyk. Papam woýenny. Balkan, Mary, Daşoguz. Tak, Lebapda onda Betbelini tanaýaňmy? Lebapda ýaşap görmedik. Lebaba göçen wagtymyz uje papam pensiýa çykmaly bolupdyr. Nirde ýaşadyňyz? Balkan, Mary, Daşoguz. Düşünmedim. Awtobanda ýaşadyňmy diýýän. Awtoban? Awtobanda ýaşalýarmy? Soraýan-da, o ýerde ýaşamapsyň, bu ýerde ýaşamapsyň. Diňe göçüp gaçyp ýörüsiň. Maksat aleýkum salam. Rowan, birje syrynda. Bu wagt gaty adam az. Ertir uniwersitetde açaryn adam köp bolýar gyzykly bolýar şonda. Şu wagt tiktokda efir öwrenýäs. Efir alyp barmaly. Hmm. Salam aleýkum Aýdogdy. Gowy gowy özüňden hemmäňize salam. Laýk basalyň. Hany Serik gitdimi? Oklanyp ço diýse. Serik gidipdir ýok Serik. Serik nirde sen? Serik bar. Hı? Serik gaty gördüm. Serik gaty gördüm bizden. Mährem, biziň podpisçiklerden saňa sorag gelýär. Öküziň Näme sorag? gördüňmi diýýär. Öküziň nämesi? Üstüne minip gördüňmi? Ýok. Öküzi göremogam. Gowy aýdagdy. Sen nätdiň? Işler gowumy? Kän efir alyp çykanok öýdýän Baýram. Onunjy efirim, dolmy? Efiri ertir alyp çykýas arkaýyn bol. Serik mende eken Karakan. Serik sen kim nireden? Serik. Serik geçdiňmi o taraba? Baýram ýürejikler et bilen elini o taraba geçäýdiň a. Baýram diňe ýürejik eden o adam bilen tanyşýar sereden. Näçinji ýyl diýýär Mährem sen? Hı? Näçinji ýyl sen? Näçä meňzeýän? A indi Poliçudes oýnaýarsyň. Aýtmyşlar. Ýylymy aýtsam, şoka girersiňiz. Şoka? Peki, şol zatmy supermarkete girýäsmi? Ýylymy aýtsam şok bolarsyňyz. Haýsy markete giresiň gelse giräý indi Baýram. Riskować eden. Etme. Şoka girmek näme diýmek diýýär. Şok. Geň galmak, haýran galmak. Haýran galýas. 2000-nji ýyl diýýär. 2000-nji ýylmy sen? Diýýär, şok bolýan bolmazman diýýär. Ýigidiň barmy? Ýok ýigidim. Kim satdy meni? Mujki, 95-nji ýyl, Mährem kime gerek? Awtobanda ýaşapdyr. Doglan ýeri Kaka. Awtobanda ýaşamok. Nokat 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 zat diýýä. Kakaly gyzlar strasny bolýa diýýä. Straşny bolýa? Strasny, strasny. Alo, A, alo. strasny. A. Согласна. Спасибо. Muşki. Crazy girl ýazdy. Crazy girl. Oýna başlaly. Wagt Men boldy. goýdum. Neyse de diýem. Hmm, şo. Näme wagt boldy? Entek on mundumyz bar, nire? Sen aýşdyp berädim. Moda däl özi şo ýaly. Tebigy. Ulansaň torçaşy. O işçiň mi? Powar. Powar. Sen näme işledýäň? Men kassir, kassada oturýan, administrator, ýeşo plýus dispetçerska, telefona-da jogap berýän. I menem powar, pitsa bişirýän. Onsoň boldy häzir kassany ýapybam öýe. Tamam. Uniwersal işçi ekeniň-ä. Uniwersal, uniwersal. Menden soň kassada näçe manat Se urýan. Düşünmedim. Kassadan pul çekýäňmi? Kassada näme edýäň? Keş keş alýaňmy? Bulardan alýaňmy? Çekýäňmi? Öz günlük pulumy alýan. Ýok ondan başga hiç zat alaňokmy? Ýok. Ondan başga almak näme gerek? Öz günlük pulumyzam gowy biziň. Soradym da. Gowy etýäň. Sorap öwrenýäň. Общепитde prosto ol rasprostranýonnyý zatda. Düşünmedim. Общепитde rasprostranýonnyý zat. Kassadan dýorgat etmek. Spasibo Serik. Näme zat ugradanok, no oçin priýatno. Kassada näme diýýäň? E, hemme ýerde biziň. Crazy girl, rahmet. Ährem eşdeň. Eşidip otyryn. Seriň nomerini al. Näme edeli? Serik, Serik geç şoňa-da bir zatçyklar oklaýda. Saňa garaşyp otyr. Saňa diýýän, Seriň nomerini alaý diýýän. Hä, Seriň nomerini alaýyn diýýän, maňa ugradaý diýýäňkaň diýdim. Ýaman sesiň gaty pes gelýär. Serik meň liçkamy ýazyp goý. Baýram ikimiz efir açamyzda seni çagyrarys. Bolýa. Şo, şo ýaly. Ertir efir açjak, ertir köp adam bolar uniwersitetde efir açsam adamlar köp gelýär. Baýram senem çagyrarys eger gelseň oturmak isleseň. Nirde? Kafeňizdemi? Kursdaşlyga çagyrýas seni. Bolýa. Gün çyksam maşyn bir daňa çeli barýan Belarusa. Aýlanyp ýörýäňmi öýden bir çyksaň. Ana, ana, saňa näme okladylar? Kim oklady? Serik, Serikmi? nätdiň-ow? Heýwa, Serik Orta bolýamy arasynda şeý? it aýlanyp ýör diýýäňmi? Iň ulaly gören sowgadym. Serik. Sag ol. Rekord goýup Serik düşün. maňa bary-ýogy bäş ýüzlük, oňa iki müňmi derrew. Aý aý aý. Serige men gyz zorla berdim-de indi. Gürleşiklimi ýa? Gürleşikde menem ine saňa geldi Serik. Serik geçdiňmi? Evet, yani bet ekeni. Serik dönükçilik edäýdiň. Serik prosto bilýärdi. Sen bilen bir zatlar bolmasa-da başga birisini tapyp berýän oňa. Hümm, sen ortalykda asyl adamlary sataşdyrýanam bolup işleýäň. Hawa, Daway poženimsa diýen peredaçany bilýäňmi? Hawa. Arkadiýsine. Tüweleme, hemme zada ýetişýäň-ow sen. Günlük näçe manat alýaň, Ekrem? A, ýe, gde-to 50 dollar. 50 dollar günlük? Nirde bar o ýaly iş? Belorussiýada, Gomelde. Goworişь to, što kassadan dýorgat etmeýän diýýäň. Sebäbi men şeýle düşündireýin, Belorussiýada dollar arzan. I bizem prosentini işleşýäs. Kassada eýýäm 500 rubldan geçse, her 100 rublyňa münýär 5 rubl. Nätdiňä? Ýöne bäri üçin 50 dollar hiç zat. Az bolýar. Nu Türkmenistanda gowy, bärde az. Rossiýada daže 50 dollar tölemeýär. Belorussiýada nirde kim ol 50 dollar töleýär? Njet, Rossiýada-da bardyr 50 dollar tölenýän. Rossiýaň ne? Moskwada, может, Piterde bardyr, no Toçno. Nu, Piterde daže ýok şo ýaly. Bar Imенно bolsa вот Moskwada biziň bar. toçkamyzda tölenýärler. Bärde-de hemme ýerde ýok, ýöne imенно biziň toçkamyz tölenýär. Biziň iş ýerimizde. Şu gün azrak boldy, 50 dollara ýetenok. Şu gün azrak boldy. Näçe ýeten Kassa. Aý indi hasaplaýmasam bilemok näçe ýetenok, ýöne edil 50 dollar däl. Şu wagt 50 dollar näçe bolýaraý? 150. 150 rubl bolýamy? Aýka aleýkum salam. 150 rubla ýetenok. Ýene utulypdyryn-a men, bu bar Baýram men diňe gepe güýmeýär. Ýok zakazlaryň gidip otyryn. Hı? Zakazlaryň ýadyndan çykyp otyryn. Ýok, zakazam ýadyndan çykanok. Onda nesip bolsa kwartira alýan. Günüň 50 Düşünmedim. dollar gazan. Düşünmedim. Nesip bolsa kwartira alýan diýýän. Ýok, kwartira däl. Men nar iki gün işleýän, iki gün okaýan. A işlän pulumam srazu Wildberries diýip bir bela bar şu taýda. Şoňa gitýär. Näme zakaz edýäň Wildberries? Serik barmy? Internet söwda. Oturanda zakaz edip oturýaň üstüňe gelýär zatlar. Duşka gowumy sen girdiňmi gowumy ýagdaýlaň mamam hany. Umuman bir sebäbi maksat näme barýan näme isleýän. Maksadym. Sag bol Misgöl. Hemmäňize Nesip baýramlar. edenden okuw gutaryp öýe bolar ýa ýene bir ýurda geçerin. Maksadym baýamak. Güzelya Özüm aleýkum gazanyp. salam. Paka. Habarlaşýas. Paka. Serik. Sen kim nireden Serik? Asta ýuwaş wrode düşünip başladym çokçymy. Guganyň Miras magazinden nerde? Türkmenistanda Aşgabatda Aşgabat Mall targowy sentrinde. Esasynda dawno uje öwrenmelidi. Prosto täze bir zatlara girmek wapşe prinsipi gyn gelýär. Paka prinimat edinçäň biraz wagt gerek. Aslynda dawno girmelidi bu zatlary öwrenmelidi. Normalno atýalar podarka. Nawerno paka düşünip bilemok normalnymy ne normalnymy. Esasynda zatlary görýän-de etot wideolary уже düşürilen wideolary tiktokda-da ýutubda-da o ýerde ol şol aşakdan bir ulakan bir lewmi şo ýaly bir zatlar çykýar-a. Şo ýaly köp gelýär. Tak bu kim? Lightweight diýýär. Ýo biz zada garaşýas. Mana geldi özi. Salam aleýkum. Olja aleýkum salam. Normalnymy? Ýagşy ýagşy eke siz kanday? Gül ýaly. Näme işleýäň? Doma. Öýde. Doma. Zat nirde? Sonja nirde? Sonja Liçka toýda. ýazaý. Ço donatorlar ýokmy ýa nemis donatorlar? Men häli indi açdym. Açdymam siz goýberdiňiz. Nun ist nicht zu erreichen. Hinterlasse eine Nachricht nach. Almady. Näme diýip E dawayte rебят. Bu bu şot bilen-ä gutarmasyn oýun. Ispaniýa ýöne gol gördü. Şoty gördüm. 5-4 kim utdular aly? E utuldyňmy? Nemis. Utuldym. Gutly bolsun. Rahmet. Näçe winim boldy meniň? 4 sany winim boldy, 3 sany winim boldy. Ertir saat näçede oýnaýar indi Ispaniýa bilen zat? Portugaliýa. Bilmedim toçno Google ýazsaň çykar haçan bolýar Bir saat. oýun aldyňyz. 12 bolma bolaýmasa. Interesno TikTokda şol translýasiýany şu ýerden bir ýerden goýsaň ban edermikä TikTok efiri? Spasibo. Uuu. Ýaman gidişdiňiz ara. Eros Eros Spasibo Aýsol. Ekeni. Bratok siz nireden? Hadi geçele bu şo bu şot bilen ale olar. Stopudow. Wo wo wo. Oha. Başyna murt goýjak man. Rahmet Eros bratok. Odan gelişdi size. Goýuň. Şon teken şlýapa maly goýjak man. Nesip bolsa. Liçka ýazaly bratok Eros. Liçkada ýazaryn. Bu şot bilen gutarmasyn oýun. Eros bra a Baur. Baur. Like basyň like. Arkadaşlar. Bolýa bolýa. Liçka ýazaryn. Durmaýanam. Etmesin ama. Nine, nine. Başlaýan ha. Nine, Hadi nine. ýene bir gezek. Еще, еще, еще. Wo, Eros. Blin, blin. Bratok özi oturan eken ya şu ýerde. Spasibo Rahmet. Serik. E daway ýene bir oýun oýnaly. Meňä Geldi. bolmady bu. Bu şo da bolmady. Eros bratok bar, al bilmisen. Bu Toçny jaz gerek. şu bilen utmaly dältimiz ey. 10k urdur urduruň. E, Eros bratok bar, sen al bil. Hoppa, bu kimdi? Sxodu da. Spasibo Serik. Ha, Serik gitdi. Serik. Gaýdy gelsene Serik. Boldy agam indi ýetmeýäňiz. Ýo, Serik az gelýä. O göwnüni götermek üçin zat etdi. Serik, wýandem, wýandem, win, win etdi. Rahmet Serik. Serik näme ol sizden başga biri urdy. Aý. Ýok, Serik, Serik. Metden urdy. Nemes göler götürdüm. Haraşo, ýaňy bork edipdim. Neyi göstereyim? Böyle. Gidýän bu. Sergio, alaly şul oýny. Bir minut. Boldum başga kommt ýokmy? Indi şul bilen gutarmasyn-a oýun. 50 sekunt bar paka sen görkezdir. Başga näme görkezeýin? Uuu. Boldy. Hmm, kim bir bir zatlar oklady. Spasibo Eni. Ah indi 4 winim bar wagty 5 bolmyn azy kaýdamyzda. Spasibo Eni. Kim joplap otaydy? Mister alyp çykaýdy. Men bulatny nas. Eke bir gezek menem utyn-a. Muňa etmäň. Ben utup. Sende i tak zero seret mende 4 sany bar. Soňky Men beş olaryn. 10 sekunt. Birisi soňunda oklamazmyka? E, aldyň aldyň. Spasibo Eni. 5 4 sany winim gitdi de. Hmm. Aa, haýyş etýärler. Aýnadan daşarsyny görkezäýde diýýärler. Widi widi göreli. Görkezeyim. Eni spasat etdi. Soňunda. Eni malades. Alyp çykdyň. Indi bir tomus geler bir zahmet. Bize häli tomus gelenok. Gyşmy entek? Gyş. Nädip üýtgedi? Nädip aýlanýar bu kamera? Sag tarapynda üç nokat bar şo taýa basýaň soň pereklýuçit kameru diýip bar. Hä, ine. Opa. Obada ýaşaýaňmy? Obada bular kiçijik gartyn öýler baglyk. Aňar tarapymyz u etažka jaýlar bar. Şäher däl-ä bu da? Oba ýeri. Oba däl. Nädip aýlanýas indi, hä? Biziň obamyzda şu ýaly. Siziň oba şular ýalymy ýa? Eneşe diýýä. Salam aleýkum Eneşe. Hmm, owadan eken top. Bolýa gelýän-ä. Azjyk yssy howa goýberäýiň Türkmenistandan. Bir setil ugratsam ýetýämi? Sonýanyň jigisi. Bir samolýot edip ugradaýyň. Bir samolýot edip ugradaly. No. Bolýar bolýar. Hany indi jaň et, jaň etmäm oba sestrenkasy. Jaň etmedi-de ýazdy oňa çukmy diýip. Sen aýtdyňmy? Baýramyň toý göresi geldi. Nemetski toý göresi geldi. Özüňiz aýdyň ses ugradaýyn. Daway. Sonja. Aýdyňa. Nemetski toýlardan göreli. Efire gir hany. Bolýa bolýa. Wsё, swýazda. Kstati, этот 50 ýadymdadyr. Biziňem bal ýadymyzdadyr. Meň düýşüme girip çykdy ol. Ugradarsyňyz indi. Bar oturan. Wstreçat et samolýotda. Boldy. Daway. Ýaş пока. Bak, näle? Salam. Привет, привет. Будем играть. Как дела? Давай, давай. Можете заглушить меня, если что. Общаться не получится? Мы просто здесь сами общаемся, хотели. Чуть-чуть. А, у тебя свои, да? Все, окей, окей, давай. Gepleşesi gelenok. Atahan diýýär. Atahan türkmen baýdagy duran gelemki o? Hemmejämiz laýk basyp efiri paýlaşalyň Essalamu aleýkum. Kom Atahan. Gowmy ýagdaýlar agam janyň sagmy? Gowy özüň näle işler ýagdaýlar gowmy? Hudaýa şükür Alla dönen. Sen kim nireden? Biz şu ýerde Emrah. Şörli. Aýlyhan spasiba. Ço näme işleýäň maşynda taksowat edýäň? Ýok, postoýan efirde. Maşyndan efir açýaňda? Sesime çydamsyzlaý köp ýer. Domlar zatlar sesime çydanok scenalar. Eee. Gygyryp gygyryp senem zatmy ýaňja bir iki sany ukrainka gyz girdi. Wot iki sany gül üçin şu datlap rep okap otyrlar şeýdip dawaý dawaý diýip. E, asyl rep Senem ramen o. gygyrýaňmy? Hä? Ýok. Ýo, ýo, men gürlämde-de gaty awa sesim o. Şu man mikrofony çatyp mikrofonyň bagažy oklap gürläp otyryn-a, bolmasa şeý göni telefonyň özüne gürlesem kolonka ýyrtylýar telefonlaň. Şoň üçin şuma mikrofon bagažda, bagaždan ses gelip otyr şuma saňa. Nätdiňä? Öýtdüm-ä diýer. Şu aýnadanam bir sany ses gelip otyr, şu seniň sesiňmikä diýende. Haýsy raýonda sen bar? Men sentrda. Onda şemalyň sesi biraz ol, meň sesim däl. Şemal bilen şu seniň sesiňem gelýärmikä diýende. Ýa ograniçeniýe bar-a maşynda. Bezşumny edilen. Wsё, wsё, şumoizolýasiýa goýlan-da. Polnusty. Edil şoň näl diýilşini bilemokla bez şum diýäýen-dä men. Oglanlar geler hemmeje. Bilişime görä köpden bäri-dä efirde. 2021-den bäri aba. Oo, gerekli adam tapdyk. Meniň bu onunjy efirim, täze girip başladym. Aha. Bir top üç maslahat TikTok efirlerini gyzykly soň näle özüne çekiji podpisçik köpeldiji bolan bir maslahatlar top üç beräni bir zatlar. Nädip adamlaryň Efiriňde adam köp bolar ýaly dogrymy? Adam köp bolar ýaly, aktiwny bolar ýaly, ünsüni çeker ýaly, ýatda galar ýaly. Seret indi, ýatda galar ýaly birinji bilen-ä neme sözleňi filtrować edip gürläňokdy, göni arkaýyn gürläň, açyk gürläň, lýuboý sözüňi. Göni açyk tap, diliňe geldi göni gürlediň, diliňe geldi gürlediň. Sögüleňok ýöne. Soň Ony pikirlenip gürläňok. Filtri öçürip gepleseň köçede aňyrda bärde tutup uranoklarmy? O-da bolup biler, şoň üçin hemme zada döz gelmeli aktiwlik üçin-ow. Şoň üçin men postoýanno filtrowat edenim üçin mende aktiw azrak. Sen filtrowat edýän ekeniň maňa näme filtrowat etme diýýäň? Urdurjak bolýaňmy? Sen ýok aktiwlik islediň-dä sen o aktiwlik islediň sen. Sen diýmediňä şuma dolgo i şasliwo budu wot normalnyý efirçi diýmediňä sen diýdiň göni aktiw gerek maňa diýdiň. Onam po umolçaniýu bolmalyda indi sagdyn ýöremeli diýen zat. Aý zaçem tibe o tiho ediş dalşe ediş diýýä bilýäňmi şoň üçin tiho gitme. Şuf. Uçduň gitdiň göni bir stenany urduň gaýtdyň normalnyý. Nirä gaýtdyň ýokaramy? Aşak. Aşak gaýdýaňmy? Bolam. Gideňde ýokaryk gidýäň. Soň näli maslahat berip bileň? Gyzykly bolmagy üçin, efir gyzykly bolmagy üçin. Oýun oýnaýaň ýa bir dälireýäň, myhman çagyrýaň. Eý brat seret näle aýdaýyn indi wideolarda zatlarda görýän näraý sen-ä. Neme däl. Sen bir näme diýilýär bir siwilizowanyny diýilýärmi bir edil bir özüňi ýere zyňybileňok-da dogrymy sen? Polibom. Dälirep zatmy? Başyňa Aý giýmegimi dälirep zat hawa kim näme diýse diýibersin maňa bildirenok diýen adam-a däl sen. Ýok biz intelligentny adamlardan. Akkuratny. Ot ana ana men şu daşary ýurtda okamamsoň edil şo sözleri gerek ýerine goýubilemok. Şonuň üçin kömek et sen. Diýjek bolýanym indi şonda şo ýagdaýda sen polibom efiri ýokaryk galdyryp bolýar interes döredip bilmeýäň. Hmm. Interes döretmek üçin biraz däli bolmalyda. No sen körpe bilen neme etmeli bolýaň efir açmaly bolýaň gidesi bir aýlap. Körpe kim ol? Körpe Mary diýip bir efirçi bardyr. Körpe Mary. Bolýa ony hem taparys. Şo dälireýämi? Sen barsaň özüň düşünýäň diýýär. Sen ondan polny şoň hereketlerini alýaň. Boldy mesele ýok. Seň aktiwiňde hiç kim gerek däl. Men 2021-de bolsam şu tiktok açylany bäri efir oýnaýançylaram gerek däl. Şo bolaýmaly prosto. Ýöne bu sen kim nireden diýen soragyňy ol kontentiňi maňa bermeli bolýaň. Näme üçin? Eý потому что тебе gerek däl ol. Ony. Agajan sagja bol. Soň gir gidýäň diýýäň. Hawa bu mesele ýok. Sen efirçi bolýaň. Onnoňam efir eme efir açmakaň bara öňünden bir efire degişli wideo goý. Näme edýäň naprimer efirde sen pk oýnaýaňmy adamlara bir zat gürrüň berýäňmi näme edýäň. Bilmen poka wagt şol zatlary çözüp ýörün-de näme edip bolýar nädip edip bolanok şol zatlary indi öwrenip ýörün. Onunjy efirim-de bu. Aý seň etjek zadyňa bagly-la naprimer sen men pk-çy boljak efir oýnajak ýa men jezaly oýnajak ýa men jezaly oýnajak ýa lati gonça karaýa passiba. Jezaly oýnajakmy, jezasyz oýnajakmy, naprimer, şoňa bagly. I şoňa görä sen neme etmeli bolýaň, wideo goýmaly bolýaň efiriň öň ýanynda bir ýa bir sagat zat öňünden wideo goýýaň, şoňa degişli. I şo wideo esasynda seň efiriňe köp adam gelýär. Seň obiçny goýýan wideolaň million prosmotr alanda-da seň efiriňe peýdasy ýok üýtgeşik. Şon ýaly. Sen näme üçin birden efire başlamak kararyna geldiň? Bir sany plan bar. Bir sany ideýa bar, şonuň üçin öwrenip ýörün. Sen onda neme et, nädek düşündireýin. Efirçileriň biri bilen ideýaňy paýlaş. Ine şun ýaly, şun ýaly men şuny etjek bolýan, imенно efire girip men şuny etjek bolýan diýeňde, onda şoňa görä men aýdybilerin naprmer, düşündiňmi? Naprmer ine maňa şun ýaly, şun ýaly men Atahan şuny şeýle etjek, şuny şeýle etjek, şeýle zat etjek bolýan efirde diýseň, onda men şoňa görä saňa näme etmelidigini aýdybilýän. Şe onanda aýratyn zaýt gürleşýäs. Rahmet agajan sagja bol. Gerek zadyň baraý Koreýada gaty kän. Düşünmedim. Meňkilerem erbet däl diýýän. Tak günüňe näçe saat girýäň efira? Eý meňki bara neme o pylança sagat diýlen zat ýok naprmer sagat işlemi sýomkalamy dynýan zat edýän naprmer on ikide açsam içim myssa zat etse üçde dörtde-de ýapyp goýberýän naprmer bir sagat iki sagat ýa naprmer ýarym sagat käwagt käwagt üç sagada çekýä. Grafik zadyň ýok karoçe de. Bez grafik meňki. Şoň üçin mende obiçny aktiw ýok. Men çem popal. Girmeýän wagtymam bolýar käwagt. Indi bet mikrofon ekdik. E, men mikrofon alandyryn Gunça. Öldi ýörýär mikrofon aldym. Bagažda dur şumat. Sesem şondan gelýär. Koreýadan gul neme? Neme gerek gel. Mikrofon näle çyra gerek. Iki sany çyram bar ýene iki sany çyra saňa daksam gül ýalak dört sany çyram bolýar. Iki sanagy öňden iki sanagy yzdan. Depedenem birini alaýsammykam. Pul barmy Gunça? Eý millet biz utulyp otyr. Rahmet. Gunça Kereý spasiba. Owa mister Aşgabat. Az şuny gutaraly zaten. Ýok şunam gutaraýyn çykýan az. Saat bire çenli diýip maksat. Gunça Kereý! Oglanlar gyzlar. Düşünikli düşünikli E näme üçin bratok, maşyn. bratçyk oý. E bratçok, bratçyk oýny üns bermesek neme aktiw itip barýa. Sen ýesço birden kömek gerek bolsa nemedaý. Menlik problema ýok. Arkaýyn ýazaý liçka men Näme üns nemedeýin. berýäň? Guzany näle üns berýäň? Aktiw Oýnamy? diýýäň. Owa. Oraz Sultanow welcome. Aşakdakylara hiç kime jogap beribilemokda. Seň soragyňa ýetişibilemok. Jogap berip aktiw götereňde. Nu delo ne w etom prosto bara nälik. Aý olar ýazýar sen jogap. Olam aktiwiňe peýdaly. Indi bir mut güýmeme gitdik diýer-ä. Basay millet musulmany! Aý, nä sokduň aro? Sokduň prosta sokduň Oraz. Rahmet. Biziňki boljak ýa. Rahmet muşki. Iň soň Brat iň Ýa-ha, iň soňky oýnam soňkynam oýnap oýna. görde. Bolýa, iň soňkyny oýnalasaň men gaýdýan. Belli. Murad Ankar. Hoş geldiň. Indi şuň bilen gürleşmän sesini ýapyp oturaýsam bu kafe. Owa, waşe özüme gelişdiremok o ýaly zatlar. Indi gygyrmaly bolsa ýanyma birisini alaryn. Ýa, ony Atahan oýnamaýan. seni bir sagat efire şu offlaýn çagyrsak gygyryp dursaň näçe näçe prosent alýaň? Her bir 2000 dollar ýaly çyksa bolýar prosentini biljekgän. Oho. Normalny gelýär dikem. Alma. Diňe soňunda galanda ýaňky aýdymlary goşýaňmy sen? Ha? Ýaňja aýdym goşduň-a, şeýdip şeýdip başladyň. Diňe soňunda edýäňmi, soňky on sekunt galandamy? Asyl oýnuň başynda ýöne gürläp otyrsyň we sylamaçylyk etmäýin diýende o. Hä, oýnuň başyndan şo ýaly zat etmeli. Ede serýozny soraýar başyma prikol tutýar bu Ýo ýa. serýozny serýozny zat edemok prikol tutamok. Öwrenmek üçin Allah soraýan. Allah bar. Aýdýan-a onunjy efirim, şonuň üçin indi gyzyklanýan, kim nädip zat edýär, hereket edýär, nädip utýar. Sen öz demäňe görä et ony, öz etjek zadyň bar-a. Indi bazany Öz wsýo rawno bilmeli-dä, Babur, rahmet. Bazany bilmeli indi osnownoý näli wapşe efir zatlar ýöreýär, näli gyzyk döredýärler. Şo zatlary öwrenip uje dalneýşiý Onda fundamentiň bolsa iň gowy bolýar. öwrenjek zadyň aýdaýyn seret iň gowy öwrenjek zadyň sagat sekizden soň polnusty hemme işiňi taşlaýaň diňe gerejik zatlaňy suwuňy zadyňy iýjek zatlaňy alýaňda diňe telefonda diňe efirçilere seredýäň haýsy efirçi näme edýä şony öwrenýäň. Rahmet Ataman. Wsё düşündik düşündik. Bolýa bolýa gunça. Indi podpiskadan aýyrmajagyňa söz berseň-ä podpisasiýa etjek bolmasa-da etjek-ä. Kim menmi? Ýo ýo ýo. Podpiska etmek problema däl hiç. Opa kim saňa oklady? Kim diýýä? Murat Anker diýdi. Hemmämiz laýk basalyk soňra eder paýlaşyp laýk basalyň. Birka oklady-da. Dostuňmy o? Hawa. Meniňem dostum kändir. Boldy boldy bas. Seni aýdymyňa goýaly. Ýaňky motiwiruşi aýdym bar-a. Utjak bolduň. Utarys biz utarys. Nadeýus. Bas hany. Haw gunça gunça aýt aýt. Olam efirçi diýýä. Ýa bolýa bas bellet hemmämiz laýk. Mortal Kombat däl. Laýk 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 bellet laýk. Hemmämiz laýk. Daway bro sag amanja. Wsýo, özüňe gowja seret. Sag bol maslahat zatlaryň üçin. Habarlaşýas eşje. Bolýa bolýa. Dawaý. Dawaý. Ha mujiki. Geçip ýatýasmy indi? Habarlaşýas özüňize gowja serediňler. Ertir nesip bolsa indi zaýdýas, girýäs. Rahmet kim poddeşka eden bolsa liçka ýazyň ýapyk telegram kanal bar çotki wideolar bar şu taýda hiç ýere ýaýramadyk hiç ýere çykmadyk şu ýere zaýdýan esasynda tölegli no sizi muhtuna goşýan liçka ýazyň wsё dawayt laýk laýk spasibo.